السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق آدم من سلالة من طين ثم جعل نسله من ماء مهين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وسندنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون صدق الله العظيم الله تبارك وتعالى تقدست أسماؤه Hemmämiziň edýän taat we ybadatlarymyzy, haýyr-dogalarymyzy, din ugrunda bolýan oturyşyklar, bernamalar, pikirler, niýetlerimizi öz fazlu keremi bilen uly dergasynda kabul etsin. Emniýet we jan saglygy başymyzdan aýyrmasyn. Dinimizde, dünýämizde, ahyratymyzda af we afiýet bersin. Pygamberleň hormatyna Bolýan dini oturşyklaň berekedine hemmämizden razy bolupda iki dünýäň saadatyny bersin inşallah. Kasasy Enbiýa Pygamberleň zindigisiniň gürrüňinden ýedilenji jelese Adam ataň gürrüňiniň edamasy. Lemma taradallahu taala iblise ceale Ademe fil cenne lehu fiha ma teştehi nefsuh ve telezzu aynuh ve yahturu bi balih. Allah tebareke ve taala iblis aleyhillâneni öz dergasyndan kowanda Adam atany behiştde ýaşatdy. Naz-u-ne'metiň içinde nebsiniň islän zatlary bar, gözüniň lezzet alyp, karar tapjak zatlary bar, ýüregine düşýän zatlar döwerek-daşynda amada. Naz-u-ne'metiň içinde tamamy isleýän zatlary ýaşyllap, ygşyllap duran baglar, Awadandan awadan gowy ysly güller, Gözüň ýaşyndan durrak, süýtden agrak, baldan süýjüräk bolan akyp duran ýaplar, Awadan sesle bilen saýrap duran guşlar, Gyzyldan, kümüşden, ýakutdan, zeberjetden bejerilen köşükler, kasyrlar, Beýikden-beýik tahtlar, pamykdan ýumşak düşekler, enwa-aksam her reňkde bolan, her tagamda bolan dürli-dürli miweler, iýip-içgiler, tamamy ýüreginiň islän zady, tamamy nygmatlar döwerek-daşynda teýýar, şuň içinde ýaşaber diýdi Hudaý tebarek we taala Adam ata. Emme şo bolçulygyň içinde-de bolsa, Adam ata ýekelik ehsas etdi. Ýüregi karar tapmady. Wehşet etdi. Bir ýaňada durasy gelmedi. Hudaý tebäreke we taala Adam ataň ýüregini jaýlaşdyrar ýalak näme etdi? Aýa ýanyndan bir on sany, ýigrim sany özi ýalak adam ýaradypda, şyla bilen gülle oýnada ýaşaber diýdimi? Ýok. Ýa gyzyldan, kümüşden, at ýaly, guş ýaly ýa beýleki heýwanlardan bir zady ýaradypda, şuň üsüne minde behişdiň her ýerinde aýlanyber diýdimi? Ýok. Oňa arameş bolar ýaly, oňa karar bolar ýaly Hudaý Tagala näme iş etdi? Ymam Ahmed ibn Hanbel rahimehullah rowaýat etýär öz Musnedinde, Beýnema Adem aleýhisselam fil jenneh iz istewhaş. Adam ata şol bolçulygyň içinde, naz-u-ne'metiň içinde ýaşap ýäkä, Ehsas-e wehşet etdi. Ürkdi. Ýüregi karar tapmady. Arameşde bolmady. Bir ýaňada durasy gelmedi. Näme diýip, ynsan diýen mehlukdan ýekeje özi-da. Şeýle bolçulygyň içinde-de bolsa, bir ýaňada durasy gelmedi. Febeýnemâ huwe nâimun iz halakallahu min zil'ihi Havvâ. Oňam şeýdip, beýläk bir urnup, beýläk bir urnup, bir bagyň aşagynda ýatyp galdy. Adam ata ukudakä, Allah tebäreke we taala öz gudraty bilen Adam ataň sol gapyrgasynyň iň eteki süňkünden, egri süňkünden Hawa enäni ýaratdy, Adam ataň başujunda goýdy. Felemmesteýkaza we ra'ähä, Adam ata ukudan turdy, gözüni açdy, ýanynda özi ýalak bir ynsan, iki elli, iki aýakly, gözli, gulakly bir ynsan oty. Adam ata diýdi, Men enti? Eý, sen kim bolýaň? diýdi. Hawa ene aýtdy, Imra'eh. Men bir zenana diýdi, bir ýesir, bir heleý diýdi. Adam ata diýdi, Mä ismuk? Seň adyň näme diýdi. Hawa ene aýtdy, Ismi Hawwa. Meň adym Hawwa diýdi. Adam ata sorady, Welime hulikti? Nämeden çüri ýaradyldyň sen diýdi. Hawa ene aýtdy, Liekune sekenen lek. Ta saňa jaýyllyk, arameş, ýürek giňlik getirer ýaly. Saňa karar bolar ýaly, saňa bir giňeşgellik bolar ýaly, ýüregiň bir ýaňada duranak, ýüregiň arameş tapar ýaly diýip aýtdy. Şonda Adam ataň ýüregi jaýlaşyp, gaýgydan çykyp, nygmat Adam ata tekmil boldy. Adam ataň kyssesiniň şu böleginde kän-kän dersler bar, musulman doganlar, saňa-maňa zindigimizde ejra etmeli dersler. Deslapky ders nokte, Näme diýip Allah tebäreke we taala Hawa enäni Adam ata ýatyka, ukudakä ýaratdy? Allame Gurtuby Ähli sünnetiň ulukon mufesserleriniň biri tefsir kitabynda aýtýar, ta Adam ata şol ýaradylandäki gelýän derdi ehsas etmer ýalak. Öz wujudyndan, öz bedeninden süňk alnyp-da, başga bir mehluk ýaradylypdy, şo tada bir derdi geljek, şo tada bir ynjyjak, şony ehsas etmer ýalak Allah tebäreke we taala ukuda-kä ýaratdy diýýär. Rawanşynaslar aýtýar, erki adam bir ýaňadan ynjysa, ezýet çekinse, dert çekinse, hiç mahal ýadyndan çykarmaýar. Eger Adam ata Hawa ene ýaradylandäki derdi ehsas etsetdi, bilsetdi, hemişe şol Hawa enäni görende şo derdi ýadyna düşüpdi, ýüregi oňa sawuýartdy, muhabbet gelmertdi, ýüregi oňa nisbeten üýtgärtdi, Şoň-da semeresi, netijesi bizi nesilleriniň ruhlaryna geçip-de, ta kyýamata çenli hiç bir erki adam öz zenanasyny gowurmertdi diýip aýtýar. Şondan çüri Allah tebäreke we taala Hawa enäni Adam ata ukuda-kä sol gapyrgasynyň iň eteki süňkünden ýaratýar. Erkegiň hasiýeti şeýle. Emme zenana näjire? Bir ene çagany dünýä getirende nagadar ha kynçylyk çekýä. O-da oýa wagtynda, ondan öňünçä dokguz aýlap göterip gezýä, oň derdi, oň ezýeti, oň kynçylygy. Bursa tutadan tutan wagtynda ol oýa wagtynda nagadar ha dertle bilen çagany dünýä getirýä. Hudaý tebärek we taala aýtýar, Hamelethu ummuhu kurhen we wadaathu kurha. Ynsany enesi kynçylyk bilen dokguz aýlap göwresinde saklady, yzyndan-da kynçylyk bilen dünýä getirdi diýip aýtýar. Soňra dünýä gelenden soňra muny ulaltjak bolup nagadar ha kynçylyklar çekýär. Şondan çüri gijesini gündiz etýär. Şo bilen bile aglap, bile gülüp, şeýdip şony ulaltýa, onda-da gözleň enäň tamamy ýüreginde muhabbetden, ony gowy görmeden, oňa ýumşaklyk etmeden, oňa mähriban etmeden çagasyna doly, nagadar ha ogul-gyzyny gowy görýä. Sebäbi zenanalarda Mehro, muhabbeto, ihsasato, atefe erkege nisbeten gaty ýokarda diýip aýtýar ulemalar. Indi şol ene ogul-gyzyny gowurşyny pikir et. Ýa aýal dogan erkek dogana nisbeten nagadar erkek dogana rahymly, ýumşak. Ýa gyz ene-atasyna nagadar mähribançylyk etýär. Zenana öz adamsyna. Şula zenana jemaatynda ehsasat, mehru-muhabbet erkege nisbeten ýokarda diýip aýtýar ulemalar. Şondan çüri Hudaý tebareke we taala Adam ata ol Hawa enäni görende ýüregi sawymasyn, muhabbeti kemelmesin diýip-de, şol ukuda-kä ýatyka şoň wujudyndan ýaratdy diýip aýtýar ulemalar. Emma ikilenji nokta, Seň adyň näme diýende meň adym Hawwa diýdi. Geçen jeleselerde aýtdyk Adam ata Adem diýilýänligi Adem her zadyň ýüzüne diýilýär ýeriň ýüzünden tofrakdan gumdan alnansoň Adem diýilipdir. Hawa ene deslapky zenany ki ýaradyldy taryhy beşeriýetde şoňa näme diýip Hawwa diýildi. 1002 sany wejhi tesmiýesi bar. Hawa haý diýen kelemeden, haý diri diýdigi. Hawa ene diri mahlukdan ýaradylansoň Hawa diýlipdir. Adam ata ýaly bijan tofrakdan ýaradylmady. Belki diri ynsan adam diýen diri mahlukdan ýaradylansoň Hawa dakyldy. Emma ikilenji wejhi tesmiýesi ol haýadan gelýär. Ýagny utanç, haýa. Deslapky zenana Hawa diýilýäni ol zenanada haýa bolmaly. Zenanada utanç bolmaly. Zenanaň bariz ahlagy, görnüp duran sypaty utanç bolmaly. Eger haýa bolmasa, o zenanada hiç bir erzeşi ýok musulman doganlar. Haýa, utanç hemmämize gerek. Şon Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Haýa bilen iman ikisi bile durandyr. Biri aýrylsa, o biri-de gider diýip aýdypdyr. Her bir dinde bir belli ahlak bardyr. Ýehudiýetde bir belli ahlak bar, mesihiýetde şeýle. Dini Islamda belli ahlak El-haýa diýipdir pygamberimiz. Tamamy erkekler, zenanalar özünde tapdyrmaly, özünde döretmeli gylygy. Haýa näme? Ynsan ynsanda nefs bar, haý-hewes bar. Ynsanyň nefsi bir günä iş etmeli bolanda, bir haram zada barmaly bolanda, Haram zada gözi düşende, ýa bir hapa zady agzamaly bolanda, diline getirmeli bolanda, şol ynsanyň wujudynda bir haýa diýen sypat bolup-da, şol ýygnanmaklygy, şo günäge barmasyzlygy, Hudaý ýadyna düşüp, pygamber ýadyna düşüp, perişdele ýadyna düşüp, Şo günäge barmasyzlygy, şol gözlejek haram zadyny gözlemesizligi, şol agzajak hapa kefini agzamasyzlygy. Haýa, ýagny ynsany günäden alyp galýan sypat. Haýa ynsany arassalyga, pakdameniýe çagyrýan zat. Emme bir jamiäni dargatýan zat, iffetini aýyrýan, bibendubar etýän, aňrybaş fesad-u fähşalar köpeltýän zat, şo jamiedäki ýaşaýan erkek we zenanalarda haýa we utanjyň bolmasyzlygy musulman doganlar. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem mübärek hadysynda aýtýar, Inne mimma edraken nasu min kelamin nubuwwetil ula iza lem testahi fasna ma şi'te. Imam Buhary rahimehullah rowaýat etýär. Ozalky geçen pygamberlerden adamlara ýetişen bir gowy gürrüň bar diýipdir. O-da utanmasaň her zat et aga. Ýagny utanmaýan adam, haýasy ýok adamdan her jüre işler, ynsanyň etmejek işleri-de sader bolýar-da. Utanmasaň her iş et aga. Adam Hudaý Taala görüp du, fereştele şeýle ýazyp du, şeýle kyýamatda näjire men jebap bermeli diýip, şu zatlar ýadyna düşüp-de utanyp, günäden çekinýär. Emme utanç bir ynsandan aýrylsa, indi jameäni gözläýilla. Aýa şu haýa barmy? Jebraýyl aleýhissalam pygamberimize diýipdir, senden soňra ýedi gezek bir rowaýatda dokuz gezek gelerin diýipdir. Şoň birinde gelemde haýa diýen zady milletden aýraryn diýipdir. Ekser adamdan aýrylgyl şu musulman doganlar. Haýa bolmansoň bu gadar ha erkekler namährem bilen halwet edip, çe fezaýy mejazyda, çe fezaýy hakykyda şeýle bir günälere murtekip bolup ýermänmi? Haýa bolmansoň bu gadar erkekler öz zenanalaryna, gyzlaryna ejaza berýär, ýekeje özi öýden çykyp gitsin, her ýaňa gitýäni belli-dä, haýsy bir jeňňel, haýsy bir tefri ýerler, hatda Şeriatda haram bolan zat, sefer ýola Türkiýe ýaly, Bane ýaly ýerlere men tejaret etjek diýip zenanalar ýanyna mährem bolmany iberýärler, şol haýa bolmansoň. Derhalike Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem zenana sefer ýola ýanyna mährem bolmasa, hatda haja gitmeklik-de dogry däl diýipdir, ony tejaret we tefriki dursun musulman doganlar. Haýa bolmansoň, ekseri zenanalar öýlerinden hijaplaryny raýat etmäni, edep we erkanlaryny raýat etmäni, aňyrbaş araýeşle bilen bazara çykýa, toýa çykýa, Alla meni bir namährem gözläp durandyr diýip gaýraty-da galmaýa, ýadyna-da düşmeýä, belki iftihar etýä, birnäçe jawan meni gözleýä diýip, Her bir satançyň ýanyna baryp-da, öz mähremi ýalak gülüşip-de, alyp-berip şeýle mamla edip du, haýa ýok bolansoň şu musulman doganlar birnäçe bela-nisbet birnäçe erkeklerde, zenanalarda. Iza teraketil mer'atul haýa'a teşebbehet bir-rajul. Zenana haýany terk etse ol erkege meňzeş bolýar diýip aýtýar ulemalar. Kehali kesirin minen nisaiz zamanillati yukfirne min muhalatatir rijali we yuzhirne zinetehunne lil ejanibi we la yeteharrajn. Şu zamandaky kän zenanlaryň ýagdaýlary diýipdir. Bu gadar namähremler bilen gatyşyp gezip ýärler. Öz zinatlaryny hiç bir kynçylyk çekmäni, şoňa bir narahat bolman, ökünmän namähremlere kökedip şeýle bir bihejap gezip ýärler. Haýa ýok bolansoň şo diýip aýtýa. Haýa bolmansoň öýüň kaýýemi, öýüň erkegi ki şol hanabadany mudiriýet etmeli, özi gelýäde zenanasyny, ogul gyzyny, hatda erkek dogan aýal doganlaryny üýşüripde bir mubtezel filmi üýşüp gel gözläýin diýýä. Şoň içinde fähşadan doly, şehwete çagyrýan, şeýtana çagyrýan, fesadu bibendubaryýa çagyrýan zatlar bol, şuny getirip hanabadagi gözläp durlar. Ynsanyň ýeke özi gözlemekligi haram bolan zatlar. Birnäçe erkeklerde, aýallarda, zenanalarda haýa bolmansoň, ýanynda uly ba, kiçi ba, hatda oglanjyk ba, zenana ba, ony indemäni agzyndan her jüre fahyşa kelamlary, kepler çykaryp dur. Derhalike Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Leýsel mu'minu bit-ta'an, welel-la'an, welel-fahişul bezi. Mu'min adam dili zäherli däldir. Mu'min adam gargyşly däldir. Mu'min adamyň agzyndan fahyşa kep çykmar diýip aýdypdyr. Birnäçe zenanalar, erkekler adam şerm etýär agzamana. Ýanyna erkek diýenak, ahun diýenak, garaçy diýenak, zenana diýenak, hatda öz oglanjyklarynyň ýanynda-da her jere şuhyana keplerde bolsa her jere agzyndan çykaryp dur. Haýa ýok bolansoň şu musulman doganlar. Ekseri zenanalarda, ekseri aýal doganlarda haýa ýok bolansoň, fezaýy mejazyda gelýä. Özünden her jüre eksler, her jüre suratlar, her jüre klipler pahş etýä, dünýä pahş bolup dur. Halaýykda görelde ýok, görüm ýok, Magtymguly şan nagadar owadan aýdypdyr. Halaýykda görelde ýok, görüm ýok, Baýlarynda sahawat ýok, berim ýok, Aýallarda uýat, gyzda şerim ýok, Edep haýsy, erkan haýsy bilinmez. Şo zaman bolupdyr şu musulman doganlar. Haýa tamamy ynsanlara erkek zenana gerek, emme welakin fin nisai ahsen. Zenanada bolmaly bariz ýagdaýlaň biri şi. Wagty zenana haýa bilen owadanlansa, zenanaň owadanlygy, zenanaň yzzeti, zenanaň iftihary, zenanaň zereňligi, zenanaň güýji şol haýasy bilen. Emme haýa bolmasa, onda owadanlyk-da bolmar, onda iffet-de bolmar, onda güýç-de bolmar, onda izzet-de bolmar musulman doganlar. Wagty zenana özüne haýa diýen eginbaşy geýse, o zenana ekser wagtda öýünde-la öýünde bolýar, daşaryk bir ehtiýajy bolmasa çykmaýar. Hatda öz birnäçe mesalehlerinden geçýär, şu haýam hadişedar bolamasyn, şeýle haýam gidamasyn diýip-de erkekleň ýanyna barmadan çekinýär. Öz garry enelerimiz, geçen 50 ýyl, 40 ýyl mundan öňçädäki zenanalar, imanly zenanalar nagadar haýalymyşdyk. Hemişe ýaşmak agyzlarynda şeýle örtükli gezertdiler. Hatda öýde oturan ýagdaýlarynda bir ýaşuly öz türkmen ejelerden biri ýaşuly zenana öýünde rusarisini ol çargadyny aýryp saçyny darap otytdy diýýär. Ýanynda-da gyzlary batdy. Takyr-tukur boldy. Şondan çargadyny geýdi. Ol gyzlara aýtdy, ol palan ogluň ki, näme sen beýtýäň? Palanjan ola ogluň diýdile. Heý janyla diýdi. Ogul-da bolsa indi balyga boldy, ulaldy diýdi. Musulman zenanaň edebu erkandandyr diýdi. Hatda öz mähremleriniň ýanynda-da hejabyny, haýasyny, edebu erkanyny raýat etsin diýdi. Şeýle etdi eneler musulman doganlar. Emma bu günki gün ökünsek-de biziň gyzlarymyz, biziň zenanalarymyz her bir ejnebi bilen, her bir namährem bilen fezaýy mejazydan tut, fezaýy hakykydan tut, bu gadar-ha ihtilatlar, bu gadar-ha irtibatlar bolmaýarmy? Deslapky ýaradylan zenana adyny Hawwa dakylmaklygy, ýagny eý, zenana, eý, sesimi eşidip duran aýal dogan, gelneje, ejeke, daýza, sende olakon bolmaly, görnüp duran sypat, haýa we utanç, şol edep we erkan şi sende kän bolmaly diýdigi. Gözläň, Hawa enäň haýasy näjir etdi? Birje nemunesini aýdaýyn siziň hyzmatyňyza. Allame Gurtuby öz tefsir kitabynda getirýär. Hawa ene ýaradylanda fereştele Adam atadan soradylar, Etuhibbuha ýa Adam? Eý Adam ata, şu Hawa ene zenanany gowy görýäňmi sen diýdiler. Gale naam, o-da hawa, gowy görýän diýdi. Şon aramyş getiren, asaýyş getiren, jaýyllyk getiren, oň wehşetini aýran, oň ürkekligini aýran şol zenana boldy-da. Hawa neden soradylar, Etuhibbune, etuhibbinehu ýa Hawwa? Sen gowy görýäňmi şu adamy diýdiler. Galet lä. Allame Gurtuby öz tefsir kitabynda getirýär. Ýok diýdi. Zordan ýok men gowy görmeýän diýdi. Wa fi kalbiha adgafu ma fi kalbihi min hubbi. Derhaliki Hawa enäň ýüreginde Adam ataň ýüreginden näçe beraber şony gowy görmek batdy diýip aýtýar. Allame Gurtuby şoň haýasy ejaza bermedi fereşteleň ýanynda hawa men şony gowy görýän diýip aýtmaklyga. Şeýle bir haýaly bolansoň, utanyşly bolansoň şu öz adamsyny gowy görýän diýmeklige-de beýlekileň ýanynda utandy diýip aýtýar-da. Gözläň muň haýasyny musulman doganlar. Felew sadak felew sadakat imra'atun fi hubbiha li zawjiha la sadakat Havva. Hiç bir heleý özüniň çyn muhabbetini adamsyna izhar edip bilýän nädir? Aňrybaş muhabbetini. Eger bir zenana izhar edip bildirmeli bolsatdy, Hawa ene bildirerdi diýýär ulemalar. Ikilenji nokta, haýa dini yslamyň, Hudaý we pygambaryň söýýän gylyk hasiýeti. Emme üçülenji nokta, Hawa ene deslapky zenanaýy ki taryhy beşeriýetde ýaradyldy, nirede? Behişdiň içinde. Adam ata höwür bolsun diýip. Ulamalar aýtýar, iki sany ybadat behiştde başlap, behişde-de soňlaýar. Birisi iman, ikilenjisi nikah, ezdewac. Adam ata behiştde Hudaý tebäreke we taala ýaradypdy, behiştde Hudaý taala iman getirdi. Şol iman oglan-uşaklarynyň elinden tutup, şolary behişde ýene äkitjek. Adam ata Hawa ene bilen behiştde jüftlendi, behiştde ýanyna bardy. Indi oglan-uşaklary bir arassa salyha zenana bilen nikalanyp jüftlense, kyýamet gününe ikisi-de behişte girip, hatda hur gyzlaň-da başdagy bolup, şol behiştde-de edama tapyp gezjek diýip aýtýar-da. Bes, nikah etmek, ezdewaç etmek, toý tutmak bir mukaddes akdy ki oň zirbenasy behiştden gurlup gaýtýar, musulman doganlar. Şondan çüri dini yslamda ezdewajyň, nikaň ähmiýeti gaty ýokarda. Allah tebareke we taala Kuranyň nagadar ha aýalarynda ezdewaçdan, nikahdan gürrüň beripdir, hanabadeden gürrüň beripdir. Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetini gözleseň kän hadyslarda nikahdan öňçe näjire ýagdaýla bolmaly, melak näme tutmaly aljak gyzyňa, nikahy näjire toýy näjire tutmaly, toýdan soňra erkegiň näme wazypalary bar, zenanaň näme wazypalary bar, hemmesi Aýat hadysda aýdygly. Hatda fukahala, mujtehidle bigadar şu meselä, şu mowzuga ähmiýet goýupdyr, özbaşyna Kitabun nikah diýip özbaşyna fasyl-fasyl edip, bap-bap edip tamamy gürrüňlerini bize düşündirip beripdirler. Dini yslam ynsanyň garizeýi jinsisi bilen muhalif däl musulman doganlar. Bar gitde sen daglarda ýaşa, ruhbaniýet et, Bi garizeýi jensiňi şeýle kör et diýenak. Belki, şi ezdewaç, nikaho, şi toý tutmagy Hudaý tebärek we taala buýurýa, şol garizeýi jensini, şol jense muhalefe höwes etmäni dogry ýolda ynsanlar ödesin diýip. Allah tebäreke we taalaň olakan buýruklarynyň biri tamamy pygamberleň sünneti. Welekad arselna rusulen min gablike we jaalna lehum ezwajen we zürriýe. Senden öňçä bigadarha pygamberler geçdi, şolaň-da zenanalary batdy, ogul-gyzlary-da batdy diýýär. Ýagny şolaň-da sünneti. Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellem jawallary öýlenmege, izdiwaç etmeklige nägadarha teşwik etýär. Ýa ma'şeraş-şebab, Eý jawalla diýipdir, eý jawallaň üýşmelegi diýipdir. Men istata'a minkumul ba'ate felýetezewwej. Eger gudratyňyz bolsa, güýjüňiz çatsa, öýleniň diýipdir. Fe innehu agazzu lil basar we ahsanu lil farj. Gözüňi namähremi gözlemeden saklaýan zatdyr, seni iffet we pak dameniňi saklaýan zatdyr diýipdir. Ve men lem yestati' fe aleyhi bis-sawm fe innehu lehu weja. Eger öýlenmäne gudratyň bolmasa, ýagdaýyň çatmasa, onda araza tut diýipdir. Şu araza şehwetiňi keser diýipdir. Ýogsa harama barmak şeýtan seni aldar diýipdir. Hezreti Enes ibn Malik razyýallahu taala anhu rowaýat etýär, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdy diýe, Men tezewweje fekad istekmele nisfel iman, felýettekillahe fin nisfis sani. Haýsy bir adam toý tutsa, öýlense, izdiwaç etse, imanynyň ýarsyny tekmil etdi, ýarsyny teý etdi. Galan ýarsynda Hudaý Taaladan özi gorksun, habardar bolsun diýipdir. Nikahyň, izdewajyň, bir öýlenmek, bagta çykmaklygyň Hudaý tebärek we taalaň bir ulukan fazlu rahmeti bigadarha hikmetler, hedefler de muň yzynda bar musulman doganlar. Bir üç-dört sanasyny siziň hyzmatyňyza eşitdireýin. Ýaňky aýdyşymyz ýaly garize-i jinsi, garize-i şehwet jinse muhalefe meýl etmek, höwes etmek bir fitretiňde bar zat insanlaryň. Hudaý tebärek we taala ynsanyň tebigatynda goýan zady. Şu garizeýi jinsini dogry ýolda ödär ýalak Hudaý taala nikahu izdiwajy goýupdyr. Eger nikahu izdiwajy goýmadyk bolsa, onda ynsanlar harama murtekep bolup, jamee fesada çekilip, bibendubar bolup, adamkärçilikle aýrylyp, ahlaklar teleke bolartdy. Fe innehu agazzu lil basar we ahsanu lil farj. Gysgaça lafyzda pygamberimiz düşündirýär. Ol gözüňi saklaýar izdiwaç etmek, halkyň gyzyny, halkyň mähremini gözlemeden ne gadar ha günäli zat we seň ferjiňi hefazet etýär, seni pakdamen etýär, iffet-u arassalygyň saklaýar diýipdir. Ikilenji hedef Resul Ekrem sallallahu aleyhi we sellem aýtýar, En-nisa'u şaqaiqur rijal. Erkek zenanalar erkekleň ýarsydyr. Erkek zenana ikisi üýşüp, hemfekir bolup, bir-birine arka bolup, bir-birine kömekçi bolup-da bir zendegini dikeltýärler. Bir zendegi kamel boljak bolsa, hem erkek gerek, hem zenana gerek. Erkege zenana, erkek zenana muhtaç, Zenana-da erkege muhtaç. Her gaýsynyň bir bitirýän işleri bar, her gaýsynyň bir wezipeleri bar. Erkek, Er-rijalu kawwamuna alen-nisa, hanabadede başdak. Ol zenanasynyň, oglan-uşagynyň nefekasyny, iýip-içgisini, egin-başyny, jaýyny bulardan-da beter dinine habardar bolup durmaly. Ýöne maddyýatyny gözläp, bulaň iýip-içgisini berýän, jaýy tekmil, şeýle egin-baş tekmil, ol namaz okyýamy, okymaýamy, iman näjire, akyda näjire, ähkam bilýämi, bu zatlaryndan habardar bolmasa, kyýamet gününe iň teleke azapda boljak adam, bir adamyke öz hanabadasyny nadan edip, dinden mährum edip, o dünýä iberen bolsa, şondan aňyrda azap çekjek adam ýok diýip aýtýar rowaýatlarda. Hem maddyýat tarap, hem magnawyýet tarapyny deň äkitmeli. Zenana-da öýde, öýüň işleri, adamsy ýokkä oglan-uşagyndan habardar bolmaklygy, öýünden habardar bolmaklygy zenanaň boýnunda. Ýene bir hikmetleriniň biri, bygadarha taýfalary, kabileleri bir-birine ýakyn edip irtibat baglaşdyrýar. Görýäň, iki sany hanabada her gaýsy başga taýfadan, başga obadan biri-birini heniz görenakda gyz düşýär, alýar, berýär. Bygadar aralarynda irtibat, bygadar mähribanlyk, gatnaşyk, gudalyk döreýär. Hudaý tebareke we taala aýtýar, Huwel we huwellezî halaka minel ma'i beşeran fejealehu neseben we sihra. Allah tebareke we taala ol Hudaý ki ynsan diýen mahlugy bir damja suwdan ýaratdy, şony nesepli aýlandyrdy. Ogly bar, gyzy bar, enesi bar, atasy bar, dogany bar we sihr, ýagny guda-garyndaş etdi diýip aýtýar. Başga taýfalardan şeýle irtibatlar gelýär. Nikah bilen, izdiwac bilen musulman doganlar şi ynsanyň nesli ta kyýamata çenli dogry suratda galýar. Hudaý Teala aýtýar, Ýa eýýuhen nasuttakû rabbekumul-lezî halakakum min nefsin wâhidetin we halaka minhâ zewcehâ we besse minhumâ ricâlen kesîran we nisâ. Eý adamlar diýýär Hudaý Teala, Ol Hudaýdan gorkuň ki, sizi bir nefsden ýaratdy. O şon, şoň wujudyndan zenanasyny ýaratdy, şolaň ikisinden kän erkekler we zenanalar wujuda getirdi diýip aýtýar. Eger nikah bolmasa, eger arada izdiwaç bolmasa, ýa ynsanyň nesli kesilmeli bolýar, ýogsa-da başga ýolla bilen, haram ýolla bilen, fesat ýolla bilen nesil şeýle edama tapmaly bolýar. Nikahyň üsi bilen, izdiwajyň üsi bilen Hudaý tebärek we taala dünýäň awadanlygy diýen nygmata ýetip bolýar. El-malu wel-benun zinetul haýatid dunýa. Mal-u oglan-uşak dünýäň awadanlygy diýipdir. Şol nikaň üsi bilen ogully-gyzly bolup bilýär. Hem dünýäde saňa arka bolýar. Eger salyh oglan bolsa, dünýäden öteňden soňra-da ew weledun salihun ýed'u leh, namaz okyp, Kuran okyp, yzyňdan zikirler edip, dogalar edip-de, Saňa peýda berip bilýär. Ulakon hedefleriniň biri-de musulmanlaň sanyny köpeldip-de şolary takwiýet etmek. Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Tezewweju fe inni mukafirun bikumul umeme ýewmel kyýame. Siz öýleniň diýipdir. Izdiwaç ediň. Toý tutuň diýipdir. Ýöne mujerret bolup geçirjek diýip, ol efkar-i şu mahalla döräpdir. Zenany alsaň bu gadar kynçylygy bar, ýa birine jüftlenseň şeýle sen esir bolmaly. Ol femenism ýaly mekdepler, bular şer'e muhalef musulman doganlar. Pygamberimiz destur beripdir, öýleniň diýipdir, izdiwaç ediň diýipdir. Şon kyýamet gününe beýleki ummatlardan siziň källigiňiz bilen men iftihar etjek diýipdir. Eger nikah etmede, eger izdiwaç etmede, eger toý tutmada başga bir hiç peýda ýok bolsa, meger kyýamet gününde Resuly Ekrem sallallahu aleýhi we sellem senden önüp ösjek çagalar bilen meň ummatym şu diýip-de iftihar etjek bolsa, pygamberimiz begenjek bolsa, şoň özi kafi dälmi musulman doganlar? Olakon hedefleriniň biri-de zenan-erkek üýşüp-de, bir-birine onso, ulfet-u muhabbet, agzybirlik döreder ýaly. Bu mowzuga girjek däl. Muň gürrüňi kän. Inşallah geljek jeleselerde mufessel gürrüň ederis. Zenanany Hudaý Taala. ýaňky Adam ata Hawa eneden soranda sen näme diýip ýaradyldyň diýende liekune sekenen lek diýipdi. Saňa arameş bolar ýaly, saňa jaýlylyk bolar ýaly. Aýa şu mahalky zenanalar hanabadalara arameş getirip bilýärmi? Hanabadalarda jaýlylyk getirip bilýärmi inşallah? Ony indiki jeleseliň birinde gürrüň ederis. Hulasa erkek bilen zenana bir göwräni tekmil etýär. Eger erkek Ýeke özüm bagtly, arameşde bolan, saadatda bolan bir ýaşaýşy zenana ýanymda bolmasa-da bir özüm şuny bejererin, şeýle gezerin diýip aýtsa gaty eşteba etýär, hata etýär musulman doganlar. Zenana-da Ol täze dörän mekdepler meramlerike feminizm diýe ýa şola ýalyk mekdeplere allanypda öz işim ba özüm öz zindegimi oňarýan maňa adam näme gerek diýipde özüm saadatly ýaşaryn diýse özüm arameşde ýaşaryn diýse oda gaty eştebah etýä ýaşasa ýaşar emme ol arameş ike är heleý bile ýaşaýa ol jaýyllyk ike ol muhabbet ike ol olfet ike ol bereket ike ol nur ike ol rahmet ike Hudaý Tagaladan inýä Hiç gaýsy zerre oň zendegisinde tapylmar. Hem din şuny aýtýa, hem akyl şuny aýtýa, hem mentyk, hem tejrübe şuny aýtýa-da, musulman doganlar. Iki bolup bir zendegini tekmil etmeli. Ýagşy aýal ele gelmez. Magtymguly şan aýdypdyr ki muny. Ýagşy aýal ele gelmez. Nadan ýagşy gadyryn bilmez. Nadan adam gowy zenanaň gadyryn bilmer diýýärdi. Aýalsyza medar bolmaz, dönseň hukmy Süleýmana. Süleýman aleýhissalamyň-da padyşalygy ýalak, dünýä-de padyşalyga daga, zenana ýanyňda bolmasa, lezzeti bolmar diýip aýtýar. Derwüşlere ýolsuzlygy, ýigitlere malsyzlygy, ylahy aýalsyzlygy sen görkezme musulmana. Şeýle bolansoň, Hudaý tebäreke we taala, Wa enkihul eýama minkum was-salihine min ibadikum we imaikum in ýekunu fukaraa ýugnihimullahu min fadlih diýýär. Gyzlaryňyz, jawanlaryňyz bir hetde, bir senne ýetde, ýetse, ony eglemäni özüne küfu gelse, deň gelse, jüftledäň göberiň. Garyp zady ýok diýmäň. Garyp bolsa Hudaý Taala öz fazlyndan baýdar diýýär. Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Selasetun hakkun alallahi awnuhum. Üç nefer bardyr, Hudaý Tagalaň boýundadyr şolara kömek etmek. Hudaý Tagala hökmän, hökmän şolaň arkasydyr, şolara kömek etjekdir. Kim bolmaly? Deslapkysy el-mujahidu fi sabilillah. Hudaý ýolunda jeň meýdanyna gidip, janyny, malyny orta oklap-da, Hudaý Tagalaň dininden defa edeýin diýip jihad edip beren adam arkasy Hudaýdyr şoň. Ikilenjisi, Wal mukatebullezî yuridul edaa. Gadym zamanda gul gyrnak döwranynda ol gullar öz arbaby bilen ýazyşýarlamişdik, palança million berseň sen azat diýip ol arbap aýtýar, ýazyşýarlar. Şol mukatebiki bergisini berjek bolup bä, şoň-da arkasy Hudaý diýipdir. Wan nakihullezî yuridul afaf. Öýlenjek bolup ýa bir erkek, bir jawan Toý tutjak, niýeti näme men haramdan saklanaýyn, halaljak zenana ýanyma alaýyn, ýa zenana gyz şeýle bagta çykjak, şoň-da arkasy, şoň-da kömekçisi Hudaý diýipdir. Ymam Tirmizi rahimehullah rowaýat etýär. Allah tebareke we taala hemmämize towfyk enaýat bersin. Öýlenip bilmän ýeren jawan oglanlara bir arassa salehe zenana nesip edipde, Gowy suratda, ýeňil suratda öýlenmekligi Hudaý Tebärek we Taala olara muýesser etsin. Bagty açylman duran aýal-ogullara ak bagt açylyp, dini, arassa, imany zindigi teşkil beripde, hanabadalarynda imandan, ulfetden, muhabbetden, agzybirlikden dolsun inşallah. Hudaý Tebärek we Taala hemmäňizden razy bolsun, din dünýäňizi abat etsin.